haram lokma imellel haram lokman iyilmekliginin haramlığı barada o Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem sarol kainat peygamberimiz bizim bu dünyamızda o dünyamızda alada edip sünnetleri buyurup bu dünyamızda o dünyamızda alada edip kâdatları qadağan eden Peygamber aleyhisselam näme diýipdir? Bismillahirrahmanirrahim. Men akala minal harami la yaqbalullahu ta'ala salatahu 40 leyleten daiman lahmun nabata minal haram fan-naru awla bihi. Sadaka Rasulullah. Yani bir adam bilip durup haram lukmadan bir lukma ise şol lukması sebepli hark namazı kabul olmaz deyiptir Peygamber aleyhisselam. Şol haramdan ennamına biten et oğutta yanmaklığa haklıdır deyiptir. Haram lukma yemeklik bilen adamda gan öremel ganan et öremel şol haram lukma yemeklik bilen dören gan et oğutta yanmaklığa haklıdır deyiptir. Ve etmellerligi de 40 namazdan kabul olmaz deyiptir edeceğim. Şoň üçin berk duraylyň haram lukma yemellel. Indi şu soraw var. Hazreti Muhammed Allah razı olsun bir oturuşukda bir sorada öyle bir mihmanın bir sorada birden bilmen haram lukma yiyen bolsak näme delilitde öwli adamdan estim diýdi haram lukma bilmen gidenler öýseňiz bilmen haram lukma yiyenler öýseňiz köp zikir edin diýdi pahyr. Bir öwli adamdan estim diýdi özbek tarapdan bolmaly köp zikir edin zikri köp etmeklik ennamyňda bilmen giden haram lukmany yakar diýipdir. Şoň üçin inşallah birden halal gazanjak bolup halal ýeşek bolup inşallah gayrat edýänler, gayrat edeýlik inşallah. Başarılan bolar inşallah. Ýöne birden bir ýerde gideýän bolan ýagdaýda namazy köp okan, Kur'any köp okan, salat salamlary köp okan we Allahny köp zikir edin. Subhanallah, elhamdülillah, Allahu ekber, la ilahe illallah. Kän zikirleri var. Estağfirullah'ın köp aydın. Zikri köp edin ki birden haram lukma gideyene ve o haram lukmanı yakar yani inşallah. Allah-u Tebarek ve Teala sizin hemmâmede ve bizim hemmâmede cümle ümmeti Muhammediye tevfik hidayet berip yukarıdaki sanalan iyi içmekliğin hükümlerinin hemmesine amel etmekliğimizi nesip edip ve çağalarımıza ol vesiyetleri ve guvdatları vesiyet edip ervetliklerden nehy etmekliği nesip edip onları da amel etmekliği nesip edip Allah-u Teala'dan dilek ediyaz yalkanan bennelerden bolmaklığı. İnşallah Allah-u Teala iki dünyalarımızda avad etsin. Ediyen taada vaadetlerimizden kabul edip kıyamet mahşerine fi sebillah Allah rızası için edilen amallardan aylandırsın. İnşallah vaad ediliye edene de dinleyene de esasat amel etmeklik nesip etsin edeceğim abi. Nesillerimize de şunu devam etmeklik nesip etsin edeceğim abi. Günümüz gowy, durmuşumuz gowy, Allah'dan önen yurdumuz parahat. Şul parahat yurdun, asadu yurdun qadrını dine ve dine dilledal edeceğim abi. Dine ve dine dilledal bellak koyun. Avadet etmeklik bilen, halal gezmeklik bilen bir zady belläň edeceğim abi. İlla şu döwürde ýaşayan, häzir 2014-nji ýyllarynda şu döwürde ýaşayan siz namazlı musulmanlar, bagıtlı musulmanlar. Yeke bir zat şu. Ol zaten belli azyda ýurtda ýaşaýar, öz waýdygymyň aşagyny ýaşaýar, agdy bir ýurtda ýaşaýar, halkynyň alady diýen paçaň aslyn gol astynda ýaşaýar. Ol bagyt, ol belli zat. Esas biz musulmanlara bagyt zat bellek koyun. Namaza uğradıp, sogaby işe uğradıp, haramlıklardan adamları qaytarmaklyk fursaty şu döwürde ullukan. Namaz öwrenesi gelip, namazı hüvesi bar olup şeytani adamlardan veya şeytanlardan arınıp bilmeyenken git öwret namazdanim qadan sogap. Allah'ın nämedigini, Peygamber'in nämedigini bilmeyenken musulmanyň esas bilmen zatlaryny bilmeyen adam ken käbir haramlaryň haramdygyny bilmeyen adamlar ken we bizim bagtyar diýenimiz şol adamlar Türkmenler gaty bir Hudaý tutun gaty ýürek kurdy bir iki yeketi çykaýmasa hiç bir adama da Türkmena wagt etsen ýok diýen. %80 hemen namazda durýar. Eşitmänler, görmänler, bilmänler. Bagtly diýen şol edýjem. Sogap kazanmaklyk üçin bagtly diýen edýjem. Sogap kazanaýyn diýseňiz, halal zat uğrudyň diýseňiz, bir zat diýdiň duluňa gelmäp duran
daşlap peygamberimiz kowuşlar ýaly daşlap toğup durun ya yüzüňe tüýkürip durun sen maňa namaz öwretjeksin sen maňa Allah'y tanadarmyň diýip saňa eziyet edip durun adam ýok. Aýdy bilsem etmese de diňler. Emma bir ýerine galar burun başlar sebäp bolar. Yumuşak adam Türkmenan aslında bir hamir maýasyna halallyk yumuşaklyk bar. Şoň üçin namaz öwredip halal da öwredip aýdagany şu haramdyr diýip erbet zatlardan aýda adamlary gaýtarmaklyk pursaty kän bizde. Şonu ediňde sowap gazanyň. Şoň üçin bagtyar döwürdi ýani diýjem. Ol şeýle bagtyarlygymyz agdy bir atawdalygymyz Allah döneýin. Ziyat bolsun, dowam bolsun Hudaýym. Gayrat edelim inşallah, gayrat edelim.